Ädil maglumatlarda Mike Tyson bilen Jake Paul'un tutuşunyň jemler hakynda. Ine de agyr soňy uzak garaşlyň tutuşuk tamamlandy. Ringde halipa çempion Mike Tyson bilen blogger boksçy Jake Paul duşdy. Duşu köpleriň garaşy ýaly tamamlanmady. Tutuşuk meýleşdiriji ýaly 8 raund dowam etdi. Ebinleriň bir agzdan gelen netijede zatynda Jake Paul ýeňji diýilip aglan edildi. Tutuşukdan soň Paul, "Men uruglarym agyrly bolar ýaly uzak boldum. Ýöne Mike, men bir ýerimi agyrda ödüwüm gorkdum" diýip gurrun berdi. 58 ýaşly Mike Tyson bolsa, karýerasyny dowam etmek isleýänini aýtdy. Ol, "Men boksdan gitmek barada pikirlenemok. Belki men Jake'ın dogany bilen tutuşar idi." Jake Paul üçin bu tutuşuk 11-nji ýeňiş getirdi. Şu wagt içinde 59 tutuşukdan 50'sinde ýeňiş galynan Tyson üçin bolsa, ýeňilişleriň sanawyny goşuldy. Aziz näme pikir edýäňiz? Mike Tyson'ın karýerasyny dowam etmek dogrymy?